Akalda pagty planyny dolup bilmedik kärenneçleri sülçüler soragy çekýär. Pagtanyň öwüzüne pul talap edilýär. Akal vilayatyna pagty plan borçnamasyny ýerine ýetirip bilmedik kärenneçler prokuraturada soragy çekilýär. Olardan ýerine ýetirip bilmedik pagty plan borçnamasynyň öwüzüne dolmak talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy vilayatdan habar berýär. Goloýda habarçy vilayatyň bir etrawynda ençeme pagtyçy kärenneçi bilen gurrundeş boldy. Ýöne Azatlyk radiosu howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli etrawyň adyny agdamakdan saklanýar. Prokuratura sülçüleri kärenneçilerden dolup bilmedik pagtasynyň öwüzüne pul tölemegi talap edýär. Muňa jogap edip olar kärenneçleriň garşysyna iş gowlugamazlygy wada berýär. Kärenneçleriň biri özüniň etrap prokuraturasyna ýem 3-nji gezek çagyrylýanlygyny aýdýar diýip habarçy beýleki bir kärenneçiniň sözlerini salgylanýar. Atlandyrylmazlyk şertini azatlygyň habarçysy bilen gurrundeş bolan pagtaçy öz tanaýan kärenneçlerinin arasında pagta planını dolun adamın yokduğunu aydiyar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu ýylky pagta mewsuminiň dowamyna ýurdun türli regionlaryna, şol sanly Mary, Ahal we Lewap welaýatlaryna pagta hasylynyň pes bolanyny habar beripdiler. Ýylyň jeminde kärenneçiler hökümete bergiri çykdy diýip kärenneçi sözüniň üstüne ýetirýär. Onuň sözlerine görä prokuratura sülçüleri kärenneçilerden olaryň dolup bilmedik pagtasynyň öwüzüne pul tölemegi talap edýär. Bir tonna pagta üçin 1500 manat nagd sorýarlar diýip habarçy maglumat berýär. Onuň sözlerine görä sülçüleriň bu talabyndan kärenneçiler nalaýar. Olar uzaklı yıl çeken zähmetleriniň neticesinde girdecisiz galyp, munun üstesine özlerinin pul talap edilmeginden derin yerler. Sülçü eger pulunuz yok bolsa koyunlarınızı, sığırlarınızı satın. Yönü bergiňizi hökman bermeli bolarsınız. Karşılık güde çıkan yağdayını biz size iş açar siyer deyip kärenneçler azatlığın havarçısına gurrun veriyerler.